Mücadele sureti. Mücadele sureti Medine'de inen surelerden ol 20 ayetden ibaretdir. Bu sure adyny ilkinji ayette geçen sözden alanlar. Surede ayalları değişli bolanda hartalagy yatırılan soň münapyklaryň erwetlik üçin eden etmişleri ýadgarlaýar. Allah'ın gadab eden kişilerini dost tutunmak qadagandygy we Allah'ın dinine uymagyň gerekdigi habar berilýär. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Elbette Allah yan yoldaş barada senin bilen jedellesen ve öz ýagdaýyny Allah arz eden aydan ol ayalyň sözüni eşitdi. Allah sizin gurrunlaryňyzy eşitýändir, takip Allah ähli zady eşitýändir, görýändir. Sizden ayallarına zihar edenler bilip koysun. Olar ayallary öz ejeleri ýal däldir. Olaryň ejeleri özlerini dogran ayallardyr. Takip olar erbet we yalan söz sözleýärler. Takip Allah günah geçicidir, bağışlayıcıdır. Ayallarına zihar edip olardan aýryşmaga niyetlenip, soň hem aydan sözlerini ýygy almak üçin öwürlenler. Bir-birleri ayallary bilen gatnaşyga girmeden odal bir gul adat etmendirler. Bu size nesihat berler. Allah sizin edýän ähli işleriňizden habardardyr. Kimin gul adat etmäge güýji ýetmese, jynty gatnaşykdan öňürti 2 aýlap ýyllygyna agyr beklemelidir. Muňa hem güýji ýetmeýän adam 60 mätäje tagam bermelidir. Bu zihary deýişli hükümler Allah hem de onuň ilçisine iman getirmeňiz üçindir. Bular Allah'ın çäkleridir. Kapırlara cebir cepaly adap bardır. Allah ve onuň ilçisine garşy çykanlar, düşmançylyk edenler, özlerinden öňkülerini helak bolşy ýaly, olar hem maskara bolup helak boldular. Ýogsa biz olara äşkar ayatlar indiripdik. Kapırlar üçin rıswa edici adap bardır. Ol günne kıyamatda Allah olaryň hemmesini diýerler. O olara dünýäde eden etmişlerini dolu habar berler. Olar öz etmişlerini unudan hem bolsalar, Allah olar tanap ýazyp goýandyr. Allah ähli zady şaýatdyr. Allah'ın asmanlardaky we ýerdäki ähli zady bilýändigini görmeýärsiňmi? Bir ýerde jemlenşip giýlin pişirdeşip gürleşýän 3 kişiniň 4-nji hökmän oldur. 5 kişi giýlin gürleşde 6-njy hökmän oldur. Mundan bu sandan isle az bolsun, isle köp bolsun, nirede bolsalar hem ol ilmi bilen hökmän olaryň ýanyndadyr. Soň kıyamat günü gelende eden işlerini olara yekan habar verer. Takip Allah ähli zady bilýändir. Giýlin gurrun etmekleri gadagan edilse de, özlerine gadagan bolan ol işi ýene de gaýtalap, günä, düşmançylyk we peýgambere garşy çykmak meselesinde giýlin pişirdeşanlary Yahudiler görmedinmi? Olar seniň ýanyňa gelenlerine sana Allah'ın öwreden salamynyň başga görnüşde salam bererler. Özleri hem Allah bize bu sözlerimiz sebäpli azap bermezmi diýip ýaňsalaýarlar. Olar üçin dowdak yeterlik azapdyr. Olar hökmän ol ýere girerler. Ol barıljak yer nähilli erwet ýerdir. Ey iman getirenler, eger siz giýlin pişirdeşip gürleşjek bolsaňyz, teretap bolun. Günä, düşmançylyk we peýgambere garşy çykma meselesinde gurrun etmäň. Hayır ve takvaçylyk işlerinde pişirdeşip giýlin gürleşiberin. Allah'a garşy gelmekden gorkun. Siz soň onuň ýanyna jemlenersiňiz. Munyň ýaly pişirdeşip giýlin aýdylýan sözler diňe iman getirenlerge inandyrmak üçin şeytan tarapyndan ündelýär. Emma Allah'dan bidin şeytan olara müminlere hiç illedi ýan bermez. Biz müminler diňe Allah bil baglasynlar. Ey iman getirenler, siz bir ýere jemlensen mahalyňyz, mecliste bir-biriňiz üçin tehel yer açyň diýilenne desine yer açyň. Allah hem size giňişlik berer. Size turun diýilenne desine yeriňizden turun. Allah hem sizden iman getirenleriň we ilim nesip edilenleriň derejelerini beýgelder. Allah sizin edýän ähli işleriňizden habardardyr. Ey iman getirenler, eğer Allah'ın ilçisi bilen giýlin gürleşmek isteseňiz, mundan bu gurrunleşmeden öňürti sadaka berin. Şeýletseňiz sizin üçin has haýyrly we günählerinizi päkleme meselesinde dogry hereket bolar. Eger muňa mümkinçilik tapmasaňyz, ol sizin ýagdaýyňyzy bilýändir. Takip Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Siz peýgamber bilen giýlin gürleşmeden öň sadaka bermekden garyp düşerseýdip çekinýärsiňizmi? Siz beýle etmeýändiňiz üçin hem Allah sizi bağışlady. Siz namazy berjay edin, zekat berin. Allah we onuň ilçisine tabyn bolun. Allah sizin edýän ähli işleriňizden habardardyr. Allah'ın gadap eden kowmuny dost tutanlar görmeýärsiňmi? Olar ne sizdendir, ne de olardandyr. Bular bilseler hem yalandan kasam edýärler. Allah olary ýowuz adap taýarlady.
Taqiq olaryň edýän işleri nähilli erbetdir. Olar kasamlaryny galkan edip insanlary Allah'ın ýolundan öwrýärler. Olara ırswa edici azap bardyr. Allah kimi cezalandyrmak istese olaryň ne baýlykdyr emlakleri, ne de perdentleri hiç haýt peýda bermez. Olar dogdakydyrlar, olar ol ýerde ebedi galarlar. Allah'ın olaryň himmetini direlden güni, olar dünýäde musliman bolandyklaryna değiştirse kasam etişleri ýaly, oňa Allah kasam etmek bilen bir iş edendir. Dogry ýoldadyr öýtdiler. Bilip goýun, olar yalançylaryň hut özleridir. Şeytan olaryň akyllaryny alyp, olara Allah'ını ýatlamak unutdyrypdyr. Ine olar şeytanyň toparydyr. Bilip goýun, şeytanyň topary diýen çekýänleriň hut özleridir. Allah we onuň ilçisine garşy çykanlar, hemde olara düşmanlyk edenler iň pes derejede bolarlar. Çünkü Allah, men we meniň ilçilerim hökmän ýeňer diýip ýazandyr, höküm berendir. Taqiq Allah kuwatlydyr, hikmet eýetidir. Allah we ahiret gününe inanýan kişiniň Allah'ın ve onun ilçisinin karşısına çıkanları, isle olar kakalary, ya oğullary, ya doğunları, ya da tiredeşleri olsun, olara söýgü beslep dost edinendiklerini görmersin. Ine Allah olaryň kalplaryna imany ýazanlar ve olar öz tarapyndan bir ruh, güýç kuwat bilen goldandyr. Allah olar aşağından deryalar akýan cennetleri ebedi galmak üçin yerleşdirer. Allah olardan, olar hem Allah'dan razydyrlar. Ine olar Allah'ın toparydyr. Bilip goýun, taqiq Allah'ın topary olar üstünlük kazananlardır.